Ne ben aýtsana sen oğun populярность var da burada da aýtdyň ha, näme diýdiň şol iki taraplayynam tanalyp bolýar. Ha, tipa näli populyarny bolmalymy? Короче, populyarny iki ýoluna bolup bolýar. Mysal üçin owada ýaşaýas. Biz ýene 200-300 sana adam mysal üçin ýaşaýar. Sen şo owada kolodez gurdyň. Kolodez näme bolýar? Guýy gurdyň. Короче, hemme jytyllar şo owaň ýaşaýjylar hemme kişilerine sağ bolsun aýdýarlar. Seni hemme kişi tanaýar. Takoy bir gün men geldim şo kolodeze ti kurdum. Plunul. Inni şo owaň içinde menim populyarny. Inni senin populyarny. Ýöne men erwet tarapdan populyarny, sen gowy tarapdan populyarny. Sen uje durmuşda özüň saýlamaly. Näli populyarny bolasyň gelýär? Gowy tarapdan ya erwet tarapdan. Tak что, şolar ýaly. Şonu aýtjak bolýar. Sen haýsy tarapdan populyarny braçyk? Men haýsy tarapdan populyarrak bolýar? Kommentariýa geçip ýazaýyn.